Men atamullo kan dağ yağlı. Men atamın dağı bizilden eken. Men atam yıldızları elektrik orada. Yıldızlar toğulav eken mi? O. Yıldızcık eken mi? O. Aşo men atamın yumurtkaları da. Qıyırlara, gelinlere berýän soragyň patbeşikleme. Oglanlar goşulmasyn. Otursun bir gyrada, seretsin, söýgülsin näme ýa-da geldi näme ýa-da. Hani? Qıyırlar gelinler. Nähil gazanlar pul sowmak gowy? Mysal üçin, aýlyk avans alýan bir aýlap işleýän şon gazan sowmak gowy? Yani adamyňa pul berýär. Mä gelin git bazara, izläňärdiň alyn geyinmeye. Şon sowmak gowy? Ya bir problema çykça diýen oturan ýeriňde plan çaň şaýda näme diýen onu moňş bonuň sen gowy üçin sana pul berýär. Oturan ýeriňde gazan ýa mysal üçin bir duhsat ýaňsynyň giden pul berýän. Şon ýaly gazanan pul sowmak gowy? Yani ha qyýlamy, käbir qyýlamy da söýgülsi berýär. Eliyle meş pul sowunýa. Şon sowmak gowy ýa-da dowlanyň pul işi. Kän pul işi dowlanyň. Şon ýalyk sowga berilen pul sowmak gowy. Men özüm aýtaýyn. Sasa, kamerasını aldırıp kalan oğlan idirecek mi ödün o? Ha? Näme? Näme diýi? Kutlayın mı? Gelverik canım oğlum. Gelverik canım oğlum, näme diýen? Näme diýin? Söğününe söğüstek bana maňa ölü diri günnöýri sen olmasan yeni bir köse dolu erkek değilim boğumcuyum. Varlı yaktağın sonuna. Enne, oglanlar gatwarddyra menden. Bir gyrada goýdyňda qyýlar gelinlerler başa gaýwal hedil edip bilen puluma sowdyňyz diýilmýär. Enne, oglanlara moşýar, qyýlara moşýar, gelinlere moşýar, öýlenen adamlara moşýar. Karoçi 25-den ýokary bolsa gelsin. 25-den aşağı ikän düşünmeýär men şu wagtky temama. Düşünýär, erwet kommentariýalar söýüp ýadaýma. Söýgü näme? Bir patbeşigim soraýa, qyýdy, bambi ady. Söýgü näme aýwada şol sorap berdi. Söýgü diýen men üçin kefelli. Dermany ýok, bir kefel balezmni. Sizin pikiriňizçe söýgü näme? Qyýlar, gelinler, oglanlar, daýlar, daýdalar hemme şaýtdan ýöne çağa watana işe bolan söýgüni goşmak. Bir qyýdyň erkege bolan söýgüsini, bir erkek adamyň bir aýal maşgala bolan. Ýöne onan diýäňiz-de. Men patbeşikleme hiç idea gerek galy. Bilemok şu nastroýeniýam ýok. Gowy edip size videoda çekip bilmedim şuň. Uzaklygyň aýadadım ötken men. Ha, aklyň köýneme kulum çykaryp ýadatdy. Ha. Näçe unnap ýowadan ona söz ýok. Men elimdegerden ýerden otan bolmasyn. Ana öwün mene bir zat tapdym. Mata dilýän zady şeýdip çalaja sypalasam ýetge. Çalaja elim şeýdip degirsem ýetir. Wak. Gudrat hanım, menle Gudrat hanım tikip maşina salyp, beçip başa gaýbol oturmak gerek. Sypalasam ýetik ýöne. Sygrýadyr ýa adam ýeňne la. Şun erkek yiğitler için adı şahidim ayda. Oğlanlar başladı. Erkek tek bolgun, yok kursak tek olmagan. Akbalın elindeki oyuncak tek olmagan. Hop. Akbalın içinin sesi tesir etmez mertlere. Boyun eğme takdira, kanlı bütler mert yürü.
Burayda erkek Erkek bolgun kovalaşma boş dedi. Ehli yanramalardan ettir bir şey istedi. Vurfen pıtratsın düşmanımı utup git. Ehli işin bitirdim tuveleydi yitip git. Erkek bolgun hakikata mayıl bul. Doğruladım burunla can vermene tayin bul. Anamdan dönenimden ömrümden dönün yaşı. Bir namus yananımdan namuslu dönün yaşı. Bar işin bitirin. Erkek de tuvaleye giriyor. Yitik gider. Erkek bolgun Kadüşün sevda etme Baylık kazanmak için Erkeği feda etme Bütün ömrüm boyunu Sürümün hekim olsun Evinin haltalı olsa da Gelin de erkin olsun Sağ ol Vasil. Erkek bolgun Görüşten yetme heder Şeyini bilsin ne takdir Ne düşman ziyan eder Dine yürep görkem der Yatır kan da erkek bol Yıkılsam da bükülmem Tupan yıkındık tek bol Hop. Yıkılsam da bükülmem Tupan yıkındık tek bol Yıkılsam da bükülme Tupan yıkındık tek bol Geri kurban efendim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bolle. Ne şu heyterlan ayda ne demek? Ol köynen çıkar neme dip men biderek niyerdeyim oynap davleniyam alırıp men ak koynam çıkarttınız. Ana pat pisiklamın davleniyası alp yatir diye. Ol ak koynan geyen ok dip. Ak koynaklı odan senye bir dağın. Bütün ömrümü şu ak koynanda görmeyene razı seni doğan çıkarma ak koynanı diptir. Biderek sizin gepinize gidip pat pisiklamın davleniyasını alırdım. Edem oğun naytanmadı.